Salam qadırdan iyilleşlem. Doğruluk yolu gepleşimide hoş geldiniz. Sizin bilen yine de gepleşiklerimiz arkalı duşup bilýändigime gaty begenýärin. Sizin her biriňizde Rabbimizin bereketlerini, merhemetini, onun rehim şefaatini dilek edýärin. Bizim Rabbimiz nähili ajaýyp Rabb. Ol söýgüden, merhemetten, rehimden, adalattan dolu olan şeýle bir mähirli, söýgüli Hudaýdyr. Ol biziň her birimizi söýýär. Ol biziň her birimize özünün ajaýyp gutuluşuna gelmegimizi isleýär. Şeýle Hudaýy tanaýandygymyz üçin, şeýle Hudaý barada siziň bilen gurrun edip bilýändigim üçin gaty begenýärin. Hakykatdan hem mukaddes ýazgylardan öwrenýän hak Hudaýymyz, alem jahany yaradan Hudaý her bir adamy söýýär. We yer ýüzüne İsa Mesih'te gelmek arkaly özünün ajaýyp söýgüsini, ajaýyp gutuluşyny bize hem aýan etdi. Bilşimiz ýaly biz İsa Mesih'i tanamak arkaly hakykatdan hem Hudaýyň bizim üçin bolan gutuluşyny, söýgüsini şahsy onu kabul etmek arkaly, ona iman etmek arkaly özümüz hem öz durmuşymyzda hem baştan geçirip bilýäris. Hakykatdan hem Rabbin gowulugyny, onun merhemetten doludygyny, onun söýgüsini dadyp bilýäris. Onun hakykatlarynyň, onun sözünün ballanla süýjü, her bir zatdan hem süýjü olan bir hakykatlardygyny bilip bilýäris. Hudaýyň hakykatlary öwrenjek, onun sözleri bizim durmuşymyzda üýtgeşik, täzeleniş, tämizleniş emele getirýär. Şonuň üçin mukaddes ýazgylardan Rabbimiz İsa Mesih barada öwrenmemiz gaty şatlyklydyr we şu mümkinçiligiň bardygy üçin Hudaýa şükürler bolsun. Geçen gepleşiklerimizde biz siziň bilen Hudaýyň mukaddes ýazgylaryndan, Ýahýanyň hoş habaryndan dowamly öwrenýärdik. Bugünkü gepleşimizde biz Ýahýanyň hoş habarynyň 14-nji babyndan öwrenmege dowam ederiz. Ýagny 14-nji bab İsa Mesihiň soňky günlerini bize beýan edýärdi. Ýagny onuň bu dünýäde adamzadyň günäsi üçin haçta ölmeli wagtyna sanlyca sagatlar galypdy. Şol wagty ol öz şägirdleri bilen, ona iman eden ýakyndan, onun izine düşen şägirdleri bilen, resullary bilen bile wagt geçirýärdi. Olar bilen aýratyn ýakyn wagtyna olara gelecekte boljak zatlar barada aýdyp, olara teselli berýärdi. Çünki bilşimiz ýaly resullar, şägirdler İsa Mesihiň haçta öljekdigini we bu dünýäden gitmeli sagatynyň gelendigini eşidenne uly gam gussa batdy. Emma Rab İsa Mesih özüne iman edenlere çyndan, ýakyndan söýýärdi. Resullaryny ýakyndan söýýärdi. Biz onu 13-nji babda İsa Mesihiň şägirdleriniň aýaklaryny ýuwmak arkaly hem hatda şeýle pes dereceli dilip hasaplanýan işi hem hyzmaty hem şägirdler üçin edip özünün aýratyn ýakyn söýgüsini olara görkedendigini gördük. Geçen gepleşimizde öwrenişimiz ýaly İsa Mesih öz şägirdlerine teselli berýärdi we olara boljak zatlary öňünden aýdyp gussa batmazlygy üçin ýa-da şol kyn günlerde, garanky tümlük basan günlerinde hem şol ýagdaýlarda hakykata bir baglap İsa Mesih'e ananyp, ondan berk ýapyşyp, şol ynam arkaly geçip gelecekte hem Hudaýyň şalygy üçin ajaýyp işleri etjekdigi üçin olara hakykatlaryny öwredýärdi. Bugünkü öwrenjek bölümimizde 14-nji bab 1-nji aýatdan 6-njy aýada çenli ýene de İsa Mesih Rabbimiziň ajaýyp häsiýetlerini görüp bilýäris. Gelin ilki bilen ýazgylardan okalyň. İsa ýene söze başlady. Yüreğiniz gussa batmasın. Hudaýa iman edin. Maňa iman edin. Atamyň öýünde ýaşamaga ýer köpdür. Şeýle bolmasa men size yer taýinlamaga barýaryn diýermidim. Gidip siziň üçin yer taýinlanymdan soňra ýene gelip sizi öz ýanyma alyp giderin. Meniň bolýan yerimne siz hem bolarsaňyz.
Siz meniň barýan yerime eltiýän ýoly bilýänsiňiz. Thomas oňa: "Agam, biz seniň nire barýanyny bilmesek, ýoly nirden bileli?" diýdi. İsa oňa: "Ýol, hakykat we ýaşaýyş mendirin. Mensiz hiç kim atanyň ýanyna baryp bilmez." Şuýda aýratyn sözleri İsa Mesih şägirdlerine, ýagny gam gussa batan resullaryna aýtdy. İsa Mesih'in ilkinci aýdan sözleri näme? Şuýda nämäni görýäs? İsa Mesih ýene de teselli berýärdi. Biziň Rabbimiz teselli Hudaý. Biziň kynçylyklanmada, biziň agyrlanmada, biziň başdan geçirýän kynçylyklanmada, eziýetlenmede düşünüp bilýän, gynanyp bilýän we şol ýagdaýlarda bize teselli berip bilýän teselli Hudaýydyr. O näme diýdi? Gussa batmaň, ýüregiňiz gussa batmasyn. Hudaýa iman edin, maňa iman edin. Hakykatdan hem şägirdlerine şol gussaly ýagdaýyndan çykalganyň İsa Mesih'e olan ynamdadygyny İsa ýatla diýerdi. Elbetde her bir adam durmuşunda dürlü kynçylyklary başdan geçirip bilýär. Hatta iman edenlerin arasynda hem biziň durmuşymyzda hem kynçylyklar bolup geçýär. Kimdir biri bize yamanlyk edip bilýär, ýa-da bizi yamanlap bilýär, ýa-da durmuşdaky her hili ýagdaýlar netijesinde eziyetlere uçurap bilýär, ýa-da nähildir bir sırkawlygy başdan geçirip agyrlar çekip bilýär. Ýa-da dünýäde bolýan zatlar bize täsir edip, bizi gam gussa batyran ýagdaýlar bolup bilýär. Emma şol gussaly ýagdaýdan, şol kynçylyklaryň içinden yeňişli geçmek üçin, umytly ýaşamak üçin bize ynam ýardam edýär. Ýöne kime olan ynam? Ýöne zatlara olan ynammy? Ýa-da ykdysadyýete özümizdäki bar olan gazanan baýlygymyza olan ynammy? Ýa-da nähildir bir lidere olan ynammy? Ýok. Yeketek bize teselli berjek. Şol gam gussanyň içinde de, kynçylyklaryň içinde de ýene de yeňişli ýaşamaga, umytly ýaşamaga gollaw berjek ynam, iman bu Hudaýa olan ynamlar. İsa Mesih'e olan ynamlar. İsa Mesih'e inansak, şonu biz teselli tapıp bilýäs. Şonu, şol ýagdaýlaryň içinde de bize Hudaýyň rahatlygy gelip bilýär, dynçlygy gelip bilýär. Çünkü adamna çyn ynam bolmasa, hak Hudaýa olan ynam bolmasa we hak Hudaýa olan ynamymyz İsa Mesih arkaly bolmasa, ona bizde şol rahatlyk, şol dynçlyk, şol teselli bolup bilmeýär. Çünkü İsa Mesih näme diýdi? Ey agyr ýüklüler, kynçylyk çekýänler, meniň ýanyma gelin. Çünkü men size rahatlyk beren, men size dynçlyk beren. O näme diýdi? Menden öwrenin. Çünkü İsa Mesih özü Rab, Hudaý bolsa da, alem jahany yaradan Hudaýyň gudratly sözü bolsa da, yer ýüzüne insan bolup yer ýüzüne geldi. Ve bize ýaşamaly, nähili ýaşamalygyny we dürli ýagdaýlarda nähili hereket etmeligini bize öwretdi. Şonuň üçin İsa Mesihiň durmuşuna seredip, onu ýakyndan tanap, ona inanyp, onun güýjü bilen biz hem Mesih ýaly durmuşyň dürli aladalaryndan, dürli ýagdaýlaryndan çykalga tapyp bilýäs. Diňe bir olardan ýöne geçmekden şol ýagdaýlarda da Hudaýy şöhratlandyryp, onun dogrulygyna ýaşap, adamlary söýüp, Hudaýy söýüp, Hudaýyň şöhraty üçin, hakykaty üçin ýaşap bilýär. Şonuň üçin eger bugünkü gün hem belki de durmuşyňyzda nähildir bir kynçylyk çekýän bolsaňyz, onu Rab İsa Mesih size teselli bermek isleýär. Näme diýe? Hudaýa iman edin, maňa iman edin. Şol İsa Mesih'e olan imanın esasyna, inancın esasyna bize teselli gelýär. Bize Hudaý göwnlük berýär. Çünkü İsa Mesih bizim durmuşymyzda şol kynçylyklaryň içinde yeňip geçmäge güýç kuwwat berýär. Şonuň üçin İsa Mesih'e inanmak gaty wajypdy. Şonuň üçin ol gam gussada olan resullaryna hem özüne olan inamy
merkez edip saklamaklarını ve inanmaklarını olardan talap etdi. Bugün hem bizden hem talap ediyor. Sonra İsa Mesih sözünü devam edip näme diýdi? Hudaý barada näme diýdi ve gelecek barada näme diýdi? Ol näme diýdi? Atamyň öýünde ýaşamaga yer köpdür. Şeýle bolmasa, men size yer taýinlamaga barýaryn diýermidim. Gidip sizin üçin yer taýinlanymdan soňra ýene de gelip sizi öz ýanyma alyp giderin. Meniň bolýan yerimde siz hem bolarsyňyz. Hakykatdan hem Rabbimiz İsa Mesih özüne iman edenler üçin göklerde Hudaýyň ajaýyp mekanyna, baky mekanyna yer taýinlaýar. Şu taýda näme üçin ýene şägirdler, resullar gam gussa batmaly däldiler. Ya da şol gam gussasynyň içinde İsa Mesihiň diýenlerine, wagdalaryna umyt tapmalylar. Näme üçin? Sebäbi İsa Mesih ýöne bir haçta ölüp, jaýlanyp, ölümüň gabryň içinde galmady. Ol 3-nji gün ýene de direldi we göklere göterildi. Şöhratly tagtyna, Hudaýyň sagyna diýe ýazgylar oturdu diýe. İsa Mesih şu taýda özünün kudreti güýçlüdigini, ölümüň de, şeytanyň da onu saklap bilmejekdigini, onu ýok edip bilmejekdigini, özünün ýaşaýyşyň çeşmesidigini we geleceğin hem İsa Mesih'in elindedigini ol şägirdlerine ýatlatdy. Şonuň üçin ol näme diýdi? Atamyň öýünde meskenler köpdür, atamyň öýünde yer köpdür. Men şol ýere gidýän. İlki bilen şu ayatlarda görmeli zadymyz Hudaýyň mekanyna, Hudaýyň öýünde, Hudaýyň kalbyna adamlar üçin yer köpdür. Hudaý ýöne bir kiçijik bir ýeri, ýöne bir kiçijik bir saýlanan adamlar üçin aýryk goýmady. Hudaý ähli adamlary söýýär. Hudaý bugün seni hem söýýär. Şonuň üçin Hudaýyň öýünde, Hudaýyň cennet mekanyna bütün adamzat üçin hem yer bar. Hudaý cennet mekanyny öz bolýan baky, gudratly, şöhratdan dolu bolan ajaýyp mekanyny biziň bilen paýlaşmagy isleýär. Çünki Hudaý merhemetlidir, rehimlidir. Şonuň üçin onuň mekanyna her bir insan üçin yer bardyr. Şonuň üçin İsa Mesih şägirdlerine hem muny ýatlatýar. Hudaýyň yerine, Hudaýyň mekanyna yer köpdür. Hudaý her bir insany nähilligine, kimligine, nähildir derejesine, gazananlaryna, jemgyýetdäki ornuna bagly bolmazdan hemme adamy, her bir adamy özüniň paçalygyna, özüniň ajaýyp mekanyna çagyrýar. Emma şol mekana hemmeler barıp bilýärmi? Elbetde ýok. Şol çakylygy, Hudaýyň ajaýyp söýgüsünden, merhemetinden dolu olan çakylygy hemmeler kabul edýärmi? Gynansak da köpler bu dünýä ağlanyp, şeytanyň yalanlaryna ağlanyp, ýa-da günäniň güýji, bu dünýäniň keypi sapasy bilen Hudaýyň ajaýyp mekanyny ret edýärler. Ya da şol Hudaýyň ajaýyp çakylygyny kabul etmeýärler. Bu arada mukaddes ýazgylarda İsa Mesih şu tymsalyň üstünden adamlara duýduruş beripdi. Lukanyň hoş habar 14-nji babyň 15-nji aýatyna şeýle sözler bar. Serediň näme diýär? İsa bilen bile saçak başynda oturanlaryň biri muny eşidenne oňa diýdi: Hudaýyň paçalygyna çörek ýiyjek nähili bagtly. Hakykatdan hem Hudaýyň şalygynda, Hudaýyň ajaýyp baky mekanyna çörek ýiyjek. Hudaý bilen ýakyn gatnaşykda bolup, onuň bakyetine ýaşamaga münasip bolanlar, şonu kabul edenler, şol saçan başynda oturanlar nähili bagtly. Ondan wajib bolan bagtlylyk ýok. Gözüňize getirip görüň. Bir ýurduň beýik belli prezidenti diýeli, ýa-da paçasy öz köşkünde bir ziyapat berýär, mejlis tutýar, toy tutýar we şol toyuna sizi hem çagyrýar. Özüniň toy saçagyna ajaýyp köşkündäki bolýan
şagalanlı, baklı bir zamana sizi hem çağırıyor. Elbette bunu göz önüne getirip bilmek gatıqyn. Yurdun en beýik diýip hasaplanan adamy, prezident bolsun, padşah bolsun, ýöneki adamlary öz saçagyna çağırmaz. Emma oýlanyp görüň. Rebleriň Rebbi, alem jahany yaradan gudratly we şöhratly Hudaý, adamzady her birimizi öz şöhratly mekanyna, cennet mekanyna, özüniň toy saçagyna çağırýar. Şol çağkylygy her bir adama berýär İsa Mesih arkaly. Çünki İsa Mesih'te Hudaý özüniň öýüni adamlar üçin bermek üçin taýýarlady. İsa Mesih Lukanyň hoş habary 14-nji babda şeýle tymsal aýdypdy. O näme diýe? Bir adam diýe uly toy saçagyny bezep adamlary owasynyňky şäherindäki belli bolan adamlary, ýakyn hasaplanan adamlary öz saçagyna, öz toyuna, öýüne çağırýar. Emma çağırılan adamlar ýanky adamyň hyzmatkary gelip olary çağıranna olar bahana tapyp başlaýarlar. Käbiri ýanky hyzmatkara ay men şol toya baryp biljekden. Sebäbi men bir yer satyn aldım. Gidip şol yeri görmeli. Meniň wagtym ýok. Ýene beýleki biri bolsa dilleşen ýaly hemmesi bilelikde. Ýene biri ay men 5 sany öküz satyn aldım. Meniň bir biznesim var, edýän işlerim var. Men gaty işim köp. Men şol toya baryp biljekden. Üçüncü biri näme diýe? Ay men ýaňyja öýlendim. Öý işleri bilen, gelinim bilen men gaty işli, men baryp biljekden. Çağırılanlaryň hemmesi ýanky çakylygy ret etdiler. Bir bahane edip ýanky hojoýynyň belli bolan adamyň hemme zat edip taýýarlan saçagyny, çakylygyny ret etdiler. Soňra ýanky adam öz hyzmatkaryna näme diýe? Gitde şäherdäki ähli garyplary, agsakdyr körleri, maýyp müjripleriň hemmesini meniň öýüme çağır. Başta çağırılmadyk adamlary hem, münasip hasaplanmayan adamlary hem öz öýüne, öz toy saçagyna ýanky adam çağırýar. Hyzmatkar şol adamlar bilen öz hojoýynyň öýüni doldurýar. Şonda da ýene de hojoýyna näme diýe hyzmatkar, ýene de yer bar. Toy saçagyna ýene de adamlar üçin yer bar. Şonda hojoýyn näme diýe? Gitde şäheriň daşyndaky owalara git. Daşyndaky yerlere, ýol ýodalara git. Kimi görsen, olary meniň saçagyma, meniň öýüme çağır. Olary geler ýalet. Şol taryhyň soňunda İsa Mesih şeýle diýär. Size aýdýaryn, İsa'nın sözü, size aýdýaryn. Çağırılan adamlaryň ýekejesi hem meniň ziýapat naharymdan dağıtmaz. Ýanky bolup geçen habarda Hudaý başta İsrail halkyny, saýlanan halky öz şalygyna çağırypdy. Emma gynansak da bilişimiz ýaly Yahudiler İsa Mesih'i ret etdiler. Bu çakylygy ret etdiler. Şonda Hudaý münasip hasaplanmadyk. Bu dünýäniň ey görmeýän, halamayan adamlaryny hem, günäli saýýan, tämiz bolmadyk adamlary hem, agsakdyr körleri, garyplary hem, ýagny jemgyýetde orny pes bolan adamlary hem, kimligine seretmezden Hudaý hemme adamlary öz toy saçagyna çağırdy. Bugünkü gün hem İsa Mesih arkaly Hudaý öz öýüne, şol ajaýyp mekanyna bizi çağırýar. Emma eger biz onu ret etsek, onda hiç haçan Hudaýyň ajaýyp mekanyny görüp bilmeýäs. İkinciden Hudaýyň şol mekany, şol cennet mekany her bir adam üçin ähli taýýarlygy görülen bir ýerdir. Ýagny toy saçagyny bejermek üçin, adamlary şoňa getirmek üçin şol hojoýyn ähli zat edipdi.
şol toy saçağı üçin tölenmeli olan tölegi hem özü töläp şol saçağı taýýarlapdy. Muňa meňzeşlikde şol Hudaýyň çakylygyny taýýarlap, şonuň tölegini ähli çykdagylaryň, ýagny Hudaýyň adalatynyň, onuň hökmüniň tölegini, muzduny tölen, biziň üçin ýol açan, biziň üçin gapy açan İsa Mesihdir. Ýagny biziň şol çakylygy kabul etmemiz üçin we Hudaýyň meskenine, Hudaýyň mekanyna baryp bilmemiz üçin İsa Mesih ýeri özü taýýarlady. Nädip? Ol şol adamzat bilen Hudaýyň arasyndaky diwary ýa-da uçudy İsa Mesih aradan aýyrdy. Nädip? Şol Hudaýyň talap eden hökm üçin bolan tölegi, ölümi, gurbanlyk maly hökmüne Hudaýyň adalatynyň talap eden mukaddes kanyny İsa Mesih özü töledi. Bilşimiz ýaly ol 2000 ýyl mundan ozal şol haçda öz janyny biziň üçin töledi. Şol çakylygy bize ýetirmek üçin, biziň üçin mowt bolan, emma Hudaý üçin gymmatly bolan tölegi İsa Mesih berdi. Öz jany arkaly, mukaddes kany arkaly. Şonuň üçin İsa Mesih gutuluşy taýýarlady. Bu dünýäde hem ol gelip kämil we mukaddes ýaşaýşy bilen gutuluşy öpçün etdi. Şonuň üçin Hudaýyň çakylygy her bir adam üçin açykdyr. We Hudaý her bir adama İsa Mesih arkaly özüne gelmäge mümkinçilik açýar. Biziň özümiz töläp bilemiz. Biziň özümiz şol çakylygy Hudaýyň ajaýyp mekanyna münasip bolup bilemiz. Biziň ýeketäk münasip bolan zadymyz Hudaýyň hökmi. Hudaýyň baky dowzak ody. Çünki biziň hemmämiz günah edip şol hökme sezewar boldyk. Emma İsa Mesih'te Hudaý bize gutuluşyny öpçün etdi we özüniň ýanyna gelmeklige mümkinçilik berdi. Sonra İsa Mesih bilşimiz ýaly sözüni dowam edip, ol näme diýdi 4-nji aýatda? Siz meniň barýan ýerime eltýän ýoly bilýänsiňiz. Tomas oňa, agam biz seniň nire barýanyňy bilmesek, ýoly nirden bileli? İsa oňa, ýol, hakykat we ýaşaýyş mendir. Mensiz hiç kim atanyň ýanyna baryp bilmez. Resullaryň biri Tomas, hemişe şüphe edýän Tomas, İsa Mesih'ten nire barýanyňy bilmeýäs. Nähili şol ýere barjamyzy hem bilmeýäs diýdi. İsa Mesih näme diýdi? Meniň nire barýanymy we ýoly hem bilýänsiňiz. Hudaýyň gutuluşyna, Hudaýyň baky mekanyna Resullar İsa Mesih'e iman edenler nähili baryp bilýärler? Olar İsa Mesih arkaly baryp bilýärler. Ýagny adamzadyň her birimiziň gözleýän zadymyz, gözleýän ruhy hakykatlanmaz, gözleýän Hudaýa bolan, Hudaýyň jennetine bolan ýolumyz we isleýän baky ýaşaýşymyzyň hemmesi hem İsa Mesih'tir. Şonuň üçin İsa Mesih näme diýdi? Siziň isleýän, siziň gözleýän ähli zatlaryňyzyň bary mendirin. O näme diýdi? Men ýol, hakykat we ýaşaýyşdyr. Mensiz hiç kim atanyň ýanyna baryp bilmez. İsa Mesih bir ýol görkezijide ýa-da kimdir biri hakynda, ýol hakynda gurrun edýän bir ajaýyp mugallimden. Ol şol ýoluň özüdir. Bilşimiz ýaly peýgamberler ýol hakynda gurrun etdiler. Emma İsa Mesih şol ýoluň özüdir. İkinciden İsa Mesih näme diýdi? Men hakykatdyr. Adamzadyň gözleýän hakykaty İsa Mesih'tir. Çünki hakykatyň özü İsa'dır. Ol hakykat barada gurrun beren ok. Şol hakykatyň bizi hakykatda ýaşamaga ýardam etjek we Hudaýyň ähli hakykatyna düşünje berjek we ýetirjek İsa Mesih'e olan anamdır. Üçüncüden İsa Mesih şol baky ýaşaýyşdyr. Bu ýaşaýşymyzda da ähli bereketlerden dolu bolan ýaşaýyş, batylykdan dolu bolan ýaşaýyş we gelecekde baky ruhy ebedi ýaşaýyşyň özü hem
İsa Mesih'tir. Bizim barlığımızın, yaradılışımızın esasında hem İsa Mesih vardır. Şonun için İsa Mesihsiz hiç kim Hudaýyň şol ajaýyp mekanyna barıp bilmez. İsa Mesih wagty gelip gaýdyp geler we özüne iman edenleri şol ajaýyp baky mekanyna kabul eder. Gadyrdan dostum, sen şol yol, hakikat we ýaşaýyş bolan İsa Mesih'e iman etdiňmi? Şol Hudaýyň ajaýyp mekanyna bolan çakylygyny kabul edýänmi? İsa Mesih'däki çakylygyna inanýanmy? Gadyrdan imanly doganym. Şeýle Rabbimiziň bardygy üçin oňa şükürler bolsun. Eger gam gussanyň içinde bolsaň, oňa biýil bagla. Onuň hakykatdan hem Rab degeni, halaskär degeni, yol, hakikat we ýaşaýyşdygyny hemişe ýatda sakla. Oňa iman etmeňe dowam et. Ve bu ebedi ýaşaýyşyň olan İsa Mesih'ten mäkem ýapyş ve her bir ýagdaýynda diňe oňa biýil bagla. Goý Hudaýymyz Rabbimiz her birimize öz bereketlerini eçilsin. Onuň merhemetine, onuň şöhraty üçin ýaşamamyza bize güýç kuwwat bersin. Amin.